Viktor Hramowyň oýnatgysy bolan Gurbanuly Berdimuhammedow akyl taýdan kemçilikli bolandygy öňe sürilýän arkadaly serdaryň ornuna geçip oňa siýasat boýunça goldaw berdi. Täsirli we özbaşdak gepleşik alyp baryp bilmeýän Serdar Berdimuhammedow hasta masgara bolmasyn diýilen niýet bilen sahnanyň öňüne ýene täzeden Gurbanuly Berdimuhammedow çykaryldy. Arkadaly Serdar'ın parazatlı yollaşımına birlik faaliyetini durmuklu özüşünü öpçün etmek. Sahna çıkan Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun kiçelýän ykdysadyetini etraplary bir-birine goşmak bilen boýnuna alandygyny görkezdi. Nazaryndan bir iş başına bir ölen näýe? Başkası istemez. Eğer yerde de işleyen adamlardan büyük koyan adam hemen billah kesmel, köp erkin böyle yandan başlar. İşleyen adamın üstlerine düşürdüler. Başlıklarına fani alet böyle onu bundan billah bir işlemeli, kağıdalı alıp var olmaz o böyle görüntü durum hakikatler. Etraplar goşmak häzirki terror hökümetiň öwrenşen endigi halyna geldi. Mundan öňhem bir näçe gedek etraplar bir-birine goşup halkyň bir bölegini işsiz goýupdy. Indi ýene de şol bir endigini gaýtalap 2020-nji ýylda hem ýurdun etraplaryny bir-birine goşdy. Bir-birine goşulan etraplaryň içinde Balkan welaýatynyň Serdar, Gumdağ we Hazar şäherleriniň etrap statuslary aýrylyp bir etrapdaky şäher we şäherçe halyna getirildi. Türkmenbaş şäherine ýakyn bolan etraplar hem ýatyrylyp ýakyndaky etraplara birleşdirildi. Daşowuz welaýatynda Gurban Sultan Eji etrafy Aktepe etrawyna birleşdirildi we Gowadaw etrafy Boldumsaz etrawyna birleşdirildi. Bu wakadan Könürgen şäheri hem nesibini almansyp bilmedi. Könürgenjiň şäher statusy haýsam bolsa bir etrawa birleşdirildi. Mar welaýatynda Owuzhan, Sakarça we Murgap etraplary birleşdirilip bir etrap halyna getirildi. Mundan başga da Serhedabad, Tatawazara birleşdirildi. Livap welaýaty Farab çärjüge birleşdirildi. Döwletli Hojanbaz we Köýtendağ etraplar birleşdirilip bir etrap halyna getirildi. Mundan başga da Halaçyň bir bölegi Sayat etrawyna birleşdirildi. Bu etrap gurgunçylygyň Ahyl welaýatynda az edildi. Tejen şäherini haýsam bolsa bir başga bir etrawa birleşdirilmeli edildi.